Ey dost, gowmy ýagdaýyň? Barmy, gowmy, armada? Nememi? Tanadyň meni? Ýok. Menem tanamadym seni. Taksi saklajak bolýaň. Hawa. Taksi bar. Nire? Ýaşlyga. Ýaşlyga 40 manat berýän göni ýörýär. Aýylsana. Otur, how, aýrylsana diýip. Aslyň içinde durarsyň häzir. Maňa gön minýäň ýörýär. Gymmat hok. E, gymmat diýä, başga birine minseň bir adam alaýyn, iki adam alaýyn, üç adam. Garaşmaly bolýar. 40 manat berýän göni ýörýär. Durman gön gidýär. Gön gidýär. Eglenmeýär. Bolýar. Ne 40 manat? Git. Ha? Sen ýekejime otaý dur ha. Garaş. Bärde mi? Owa, dur görünmesin, gördükler iş görürsin. Dost, gowy ýagdaýlar. Gowy, gowy, Armada. gowy, Jan sagmy? Sag bol, sag bol. Nemelaý? Ýaşyga bir adam äkitsem 20 manat berjek. Bolýa, bolýa. Ýene gaýrat etsen aý dost. Bolýa, gülýär. Sroçno barmaly ama. Bolýa. Habarlaşyp. Gel, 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 gel. Gel, gel, gyssanmaçlaý. Boldy, gülýär. E, salaman bary, öýdäkilere salam aýt. Bol. Genjem daga salam aýt. Ýetme, gatnaşyp dur, ol, bolmy? Ha? Sen, sen taksistmi? Men taksist, alo men biznesmen o.